Şuň Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başçy Gurban Gulberdi Muhammedowyň Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň federal prezidenti Frank-Walter Steinmeier bilen telefon arkaly söhbetleşige geçirilip. Gahrman arkadamyzy we federal prezident Frank-Walter Steinmeier berek-berege mehirli mübareklep Türkmenistan bilen Germaniýanyň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ýokary derejesine kanagatlanma bildirdiler. Telefon söhbetleşiginiň başyny Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başçy Gahrman arkadamyzy telefon arkaly söhbetleşik üçin Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň federal prezidentine minnetdarlyk bildirip, hormatly prezident bada Serdar Berdimuhammedowyň mehirli salamy we iň gowy arzularyny beýan etdi. Şeýle hem Gahrman arkadamyzy Merkezi Aziýa Germaniýa görnüşindäki sammitiň çäklerindäki doşugyny ýakymly duýgular bilen ýatlaýanyny aýtdy. Federal prezident Frank-Walter Steinmeier hoşnutly sözler üçin hoşallyk bildirip, iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklaryň ýygyderli we uzak möhletleýin esasy ösdürilýändigini beledi hemde özgedegini hormatly prezident bada iň gowy arzularyny beýan etdi. Türkmenistan Germaniýa bilen hyzmatdaşlygy ösdürmäge möhüm ähmiýet berýär diýip Gahrman arkadamyz aýtdy hemde bu gatnaşyklaryň hukuk büniýadynyň ýüze goly iki taraplaryň resmi nameleri bilen berkidilendigini beledi. Belenşe Türkmenistan Germaniýa Federasiýa Respublikasy bilen iri halkary gurumlaryň ilkinji nowbaty bolsa Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Birleşiginiň we Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň çäklerine netijeli hyzmatdaşlyk edýär. Özara syýasy gatnaşyklaryň baý tejribesi toplanýar. Şunyň bilen baglyqda Gahrman arkadamyzy ýurdumyzyň betaraplygyny we halkara başlangyçlaryny ýygyderli gollaýan üçin German tarapyna minnetdarlyk bildirdi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy ýurdumyzyň başlangyçy bilen 2025-nji ýyly halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly diýip aglan etdi. Döwlet hökümet başçylarynyň halkara gurumlarynyň ýolbaşçylarynyň derejesini şu ýylyň 10-nji dekabrynda Aşgabatda geçirilmegi meýilleşdirilýän forum Türkmenistany ýurdumyzyň hemişelik betaraplygynyň 30 ýyllygy we halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly münasibetli geçiriljek esasy çäreleň biridir diýip Gahrman arkadamyz aýtdy we şunyň bilen baglyqda bu halkara maslahaty prezident Frank-Walter Steinmeier'iň gatnaşmagyny ynam bildirdi. Söhbetleşer söwda ykdysady ulgamda iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaý we onu ösdürmeň geljek mümkinçilikleri barada pikirleşmeň dowamyny özara söwda dolanşygynyň ýyl saýyn artýanlygyny belediler. Şunu bilelikdäki Türkmen German iş toporunyň şeýle hem German ykdysadyetiniň Günnäger komitetiniň eşiniň we German Türkmen forumunyň orny aýratyny talep. Gahrman arkadamyzy himiýa senagaty, ulag owa hojalygy, saglyk goraş, dogma podogy iki taraplaryň ykdysadyet hyzmatdaşlygyny geljek ulugurlaryň hataryny görkezdik hemde bu gurlarda eş alp barýan Basif Mana Deutsche Bahn we ThyssenKrupp ýaly German kompaniýalary bilen hyzmatdaşlygy ýygyderli esasy ýoly goýmagy teklip etdi. Şeýle hem Siemens Knauf kompaniýalary bilen netijeli hyzmatdaşlygy dowam etmegi möhüm hasaplaýanlygyny beledi. Şunyň bilen birlikde ýaşyl ykdysadyet, energiýanyň täzeden dikildilen çeşmeleri, suw ferişdelerini dolandyrmak we innowasion tehnologiýalar özara hyzmatdaşlygyny täze urlar hökmünde belenilip, maliýe ulgamyny ýurdumyda Deutsche Bank, Commerzbank we Deutsche Bundesbank ýaly German banklary bilen hyzmatdaşlyk alp barýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadamyzy ýurdumyda senagatlaşdyrmaň göýüşi depgini anyp barýanyny aýtdy hemde gaz pudugyny hökmen suraty Siemens'in turbinalarynyň ulanylýanyny aýratyn beledi. Şeýle hem Gahrman arkadamyzy Merkezi Aziýa sewtini ýekita kali mineral dökünni öňürýän garly kali dagmagdan toplumynyň eşini özleşdirmekde belli Germany Thyssen-Schachbau GmbH we Schachbau Nordhausen GmbH kompaniýalary bilen hyzmatdaşlygy himiýa senagatyny bolsa Basifyň tejribesini ulanmagy Türkmenistanyň gyzyklanma bildirýänligini tasdiklady. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başçy saglyk goraş ulgamynda iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny baý tejribesiniň toplanylanyny hemde häzirki wagtda Türkmenistanyň saglyk goraş edaralarynyň köpsini German örümçiliginiň enjamlarynyň ornaşdyrylanyny beledi. Şunyň bilen baglyqda bu gurda saglyk goraş boýunça Türkmen German forumunyň ähmiýeti belenilip, halkara hyzmatdaşlyk boýunça German jemgyýeti bilen hyzmatdaşlygyň dowamyny ýurt we sewet maksatnamalarynyň çäklerini 14 taslama amala aşyrylyp, belem medeniyet we arheologiýa ulgamlaryna Türkmen German hyzmatdaşlygynyň meselleri barada pikirleşmeň dowamyny Türkmenistanyň nemis dilini öwrenmäge hemişe uly gyzyklanmanyň bolanlygy belenilip hemde şunyň bilen baglyqda ýurdumyda Goethe Instituty, Deutscher Akademischer Austauschdienst, şolana partnerler Zukunft we Pädagogischer Austauschdienst maksatnamalary bilen netijeli hyzmatdaşlyk munun beýlekde ösdürmäge taýýardygyny beýan etdi. Meden insanperwer hyzmatdaşlyk iki dostlukly ýurdun arasyna gatnaşylan
möhüm ugurlarynyň biri bolmagyny galýap. 2018-2019 ýyllarda Germaniýada Margiananyň birinji asyra degişli gadymy gymmatlyklarynyň arheologik sergisi üstünlükli geçirildi diýip gahrman arkadamyz aýtdy we şeýle serginiň ikinji tapgarynyň geçirilmegini teklip etdi. Gahrman arkadamyz 2024-nji ýylda Aşgabatda Johann Wolfgang von Goethe'niň ýadygarlygynyň açylynyny aýdyp, munyň Germaniýa we onuň medeniýetine goýulýan hormatyň ýurdumyzyň dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna agrarlygynyň aýdyn nişany bolup durýanlygyny beledi. Söhbetişiň dowamynda gahrman arkadamyz Germaniýa Federatiw Respublikasynyň federal prezidenti Frank-Walter Steinmeier özü üçin islenip amatly wagtda Türkmenistana resmi sapar bilen gelmäge çagyrdy. Telefon arkaly söhbetişiň ahyryny Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow we Germaniýa Federatiw Respublikasynyň federal prezidenti Frank-Walter Steinmeier berek-berege berkçan, saglyk, bagtyarlyk iki ýurdun halklaryna bolsa rowaşlyk we awadançylyk arzu etdiler.